Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Men Dadabaýew Jumasapa. Hemmäňize Allahyň salamaty, bereketi hem-de Robbil Aleminiň birligi bolsun diýip başlaýas. Bu gün Beýik Türkmen birliginden inşallah hemmä salamlar bolsun diýýäs. Köp günden bäri köp adam soraýar. Türkmen diýmek näme diýmek? Türkmeniň manasy näme? Türkmenler haçandan bäri bar bu dünýäde? Türkmenleň taryhy näme diýip sorag jogaplar köp bolupdyr. Enşallah bir adam türkmen men diýse bilmesi gerek. Türkmen diýmek näme diýmek? Enşallah bu günki temamyzda şuny öwrenýäs. Türkmenler hakynda. Türkmenler kim? Muny her bir türkmen bilmesi gerek. Birinji oçurtda birinji ýerde adam kim özi? Adamzat ne zamandan bäri bar? Şuny öwrenýäs enşallah. Kurany Kerimde Allah aýdýar ki bizlere, musulmanlara hem-de musulman bolmadyklara hem. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhen nasu ittaqu rabbakumul-lezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zevcehâ ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâ'a. Sadakallahul azim. Allah aýdýar, sizi Hem bizleri, ähli älemi ýaradan Allah, Eý, ynsanlar! diýýär. Eý, ynsanlar! diýýär. Uttaku Rabbakumul-lezi, Robbiňizden Allahdan gorkuň diýip. Allahdan gorkuň, ynsanlara aýdýar ki, Allahdan gork. Çünki padyşahdan, diktatordan, zalymdan hiç haçan gorkulmaýar. Çünki bu padyşahlar, diktator, zalymlar ynsanlardan gorkýar. Çünki ynsanlar birleşip gitse, millet birleşip gitse, meni öldürerler, meni tagtymdan ýykyarlar, meni damagymy keser diýip bu diktatorlar gorkýar. Biz şonuň üçin musulman bolan adam, adam bolan adamdan gorkmaz. Halakakum min nefsi wahida. Sizleri ýaratdyk bir nefsden diýýär. Bilýäris, taryhda diňe bir islam dininde däl, başga hristian dininde-de hem, ýahudi dininde hem birinji adamzadyň başy nämeden başlaýar? Adamdan başlaýar. Ad, Adam. Adam. Adam aleýhissalamdan ýaradýar Allah toprakdan. We halaka minha zewjeha mundan zewjesi mundan aýalyny ýaratdy diýýär. Howa diýilse, Howa, Howa enemiz diýilse, Ýewa diýýär. Rus dilinde Ýewa diýýär. Bibliýada Ýewa diýip geçýär. We we besse minhuma rijalen kesiran we nisaa. Mundan döretdi, dagatdy, köpeltdi. Nämäni? Adamzatlary, köp-köp erkekleri, aýallary ýaratdy, dagatdy diýýär. Allah Azze we Jelle bizleri köpeltdi. Bilýäs, Adam aleýhissalamyň birinji çagalary bardy, Habyl bilen Kabyl diýerdik ýa, Habyl Kabyl, rus dilinde Haýyl Kaýyl diýer. Ondan soňra Şis aleýhissalam boldy, Şit diýer, Sif diýer bu rus dilinde. Ondan soňra Idris aleýhissalam boldy. Ondan soňra adamzadyň ikinji atasy Nuh boldy. Nuh. Nuh. Noý diýer muňa. Rus dilinde Noý diýer. Noý diýer. Bu Nuh pygamberiň zamanynda ýer ýüzüni suw basdy. Bilýärsiň, suw basdy. Suw basanda Nuh pygamber birinji bolup taryhda gämi bejeren adam kim? Birinji bolup gämi bejeren Nuh aleýhissalam. Bu biziň atamyz, musulmanlaryň atasy, ähli adamlar, adamzadyň atasy bolan Nuh pygamber ýaratdy. Şonuň üçin musulmanlar, türkmenler gaýgy edip oturma, dünýäde birinji gezek gämi bejeren biziň atamyz Nuh pygamber bejerdi. Musulmanlar birinji bolup dünýä gämi bejerip öwretdi. Şonuň üçin plotnikleriň, agaç ussalaryň piri diýýär Nuh aleýhissalamy. Hem Kuranda bilen ýer ýüzüni suw basanda Allah azze we jelle gämide musulmanlary saklady hem Kuranda aýdýar ki, We aýatun lehum enna hamalna zurriýetehum fil fulkil meşhun diýýär. Biziň aýatlarymyzdandyr diýýär. Suwda diýýär, şu tupanda diýýär, adamzady biz şu gämide sakladyk diýýär Allah azze we jelle. Bolupdyr. Ýere düşdi, adamlar bar, adamlar diňe musulmanlar bar, gowy adamlar bar, hemme terrorist banditler, diktatorlar ölüp gitdi. Nuh pygamberiň üç sany ogly bardy. Muň ulakan oglunyň ady Sam, Sam, ikinjisi Ham, Ham, üçünjisi Ýafez, Ýafez, Ýafez. Bu Samdan araplar boldy, arap. Araplar, ýahud. Ýahudlar boldy. Ondan soňra Ýunan. Ýunanlar, fars. Farslar dagady. Bu Hamdan bolsa, Hamdan bolsa, Hamdan bu Hamdan bolsa negrler, habaşlar boldy. Ynha bu taryhda eziz gadyrdan türkmenler bu aýdylyp duran zatlar bu berilip duran zatlar. Bu Oksfordda başga hem ýerlerde dünýäniň güýçli güýçli uniwersitetlerinde Kaliforniýa başga ýerlerde hem bilmeýär köp adam bilmeýär muny. Bu gizli sekretny materiallar bular hemmesi. Muny eýle-beýle adamlar bilmeýär. Sizlere enşalla Allahyň izni bilen aýdyp berip durus. Ynha biz gadym-gadym zamandan aýtdyk. Habaşlar boldy, negrler. Bu Ýafezden türkler boldy. Türkler. Ynha türkler. Biziň atamyz Nuh aleýhissalamyň adamdan gelýäs, beýle gelip Ýafezden gaýdýas biz türkmenler, häzirki türkmenler türkden boldy. Mundan başga-da gyzyl deriler boldy, ýaponlar boldy, mongollar boldy, bu tarap uzyn. Türk, gördüňizmi men şu Allah Teala biziň atamyz Ýafes, Ýafesden öňçe Nuh, ondan soňra Adam aleýhissalama barýar, ýetýär. Köp adamlar aýdýar bu adamzadyň asly maýmyndan bolupdyr, şimpanzeden bolupdyr diýip bir kommunistler aýdýar. Hä olaryň ata babasy hä doňuzdan itden bolan olar. Amma biz türkmenler adamdan bolduk, adamyz biz şonuň üçin. Inşallah. Türküň türk diýmek güýç, kuwwat diýmek. Töremekden gelýärdi Allahyň izni bilen. Biz ne zaman islam dinine geçdik, indi bäri geçeli, türküňem taýpasy köpdi. Oguzlar bar, oguzlar bar, kypjaklar bar, kypjaklar bar, karahaniler bar, köp bularam. Oguzlar, oguzlar 751-nji ýylda, bilýäs-ki, Karahaniler döwleti zamanynda bu biziň Aşa duşmanymyz, atamyzyň duşmany bolan çiller bilen öňden söweşip urşup gelen halk biz. Biz türkmenler ömür boýy urşup gelen halk. Biz hemişe zalymyň garşysyndaýys, mazlumyň ýanyndaýys inşallah Allahyň izni bilen. 751-nji ýylda, 751-nji ýylda, 751-nji ýylda, 51-nji ýylda Abbasili musulmanlar halyfaty bilen çiller uruşdy. Çiller, şonda biziň türkler musulmanlar tarapda durup, çillileri ýok etdiler, kesdiler, bäş günüň içinde çini öldürip, Taňry daglaryndan o tarapa güm etdiler, dep etdiler. Soňra biziň oguzlar, biziň oguzlar bu islam dini bilen ýakyn tanyşmaga başlady. Çünki islam dininde-de, islam dininde-de tek taňrylyk bar. Biziň oguzlaryň dini taňryçilikde-de tek taňrylyk bar. Ikinji jennet jähennem bar yslam dininde bu oguzlaryň ynanyşynda-da tek taňrylykda tengrizmde-de jennet hem-de jähennem bar. Hem-de başga-da başga meňzeşleri bar. Hem-de Kurany alyp okap gördi oguzlaryň aksakallary Kurany alyp okap gördi okap görüp biziň ata-babamyz Oguz hanyň aýdyp giden dini eken bu çünki biziň atamyz Oguz han enşallah geljek derslerde aýdyp berýäs Bu tek taňrylyk dine ybadat eden adam bolar. Bazylary aýdýar, pygamber diýýär, Kuranda Zülkarnaý aleýhissalam kyssa gidi şo diýýär, geljekki derslerde aýdarys. Şonda biziň ak sakgally ýaşulularymyz islam dinini akylan seçdiler, kabul etdiler. Ondan soňra hemme oguzlar Allahyň izni bilen, gylyç bilen däl, pul üçin däl, gorkup däl, bu teňriçilikden islam dinine geçdiler. Islam dinine geçdiler. Islam dinine geçdiler. Şonda islam dinine geçende, geçende bu Abbasiler, musulmanlar Türk iman diýdi. Türk iman diýýär. Türk iman. Türkler iman etdi diýýär. Biraz wagt geçdi, biraz wagt geçdi, biraz wagt geçen soň Türk aman boldy, dile golaýlaşsyn diýip. Ondan soň wagt ýene geçdi, geçenden soňra türkmen bolup galdy. Türkmen bolup galdy. Şondan soňra iman eden oguzlara türkmen diýýär. Inşallah. Bildiňizmi şonça biz soran mahalynda birisi sen türkmenmisiň diýse sen aýtgyn Elhamdülillah men türk iman men. Men iman eden Allahyň dinine gorkusyz, gylyçsyz, pulsuz Geçen adamlar biz diýip aýtmagymyz gerek inşallah. Şonuň üçin hormatly türkmenler inşallah bizler birleşmesek şeýdip azara galyp geziberýäs. Bu zalym kapyr diktatorlar biziň ganymyzy içiberýär. Şonuň üçin inşallahu teala robbil alemin bizler bizler diňe bir Allahyň öňünde eňiles, diňe Allahyň dinine boýun egýäs. Biz başga bir diktator, kapyr, zalymlaryň öňünde boýun egmeýäs. Inşallah teala robbil alemin geljekki derslerde aýtyp berin. Assalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh.